Jelese dersi Sunan-ı Tirmizi'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhu kal ba'athana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu 300 نحمل زادنا على رقابنا ففني زادنا حتى كانت تكون للرجل منا كل يوم تمرة Rawy rowaýat etýär, Jabir ibn Abdullah razyýallahu anhu, Pygamber Huda aleýhissalam biz diýe 300 nefer bolup, 300 nefer edip diýe birilik jihada iberdi diýe. Jihada gidemizde diýe, Nahmilu zadana ala riqabina Iýer-içere ýanymyzda bir edafa zat ýokdy, bir halta, torba, bir zat bolmaly, boýnumyzdan asygly. Iýer-içerimiz diýe, şoparym diýe, özümiz bilen göterýärdik diýe. Ta ki şeýle boldy diýe ki, ýuwaş-ýuwaş iýip-içerlerimiz azalyp, azalyp, Tekunu lirrejuli minna kulle ýewmin temre. Her güne fakat birçe däne hurma ýerdik diýe. Kuwweti jesmi ki olarda barmyşdyk, takat ki olarda barmyşdyk, bir zaman Şaý biziň aklymyza-da kän gelmesin. 24 sagadyň içinde birçe däne hurma ýerdik diýip. Fekile lehu ýa Aba Abdullah. Ohm oňa diýipdirler Hazreti Jabire ki Ýa Aba Abdullah, o bir däne hurma näme peýda berýär diýipdir. 24 sagadyň içinde bir hurma ýeniň bilen sen saňa näme aş boljak? Näme bir kuwwaty beden bolmaly. Onda aýtdy diýär, Laqad wajadna faqdaha hine faqadnaha diýipdi. Biz şu hurmaň gadryny ol wagt bildik ki, şo bir hurma-da galmady diýdi. Soramı bir hurma, bir däne hurma tökendi, indi näme iýmeli hiç zat ýok. Şo bir hurmaň gadryny diýä, şo hurmada bir hurma-da tökendi, şonda belli boldy hurmaň nämeligi. Otam şondan açlyk bilen şo mesele ki Pygamber Hudaý şo iberipdi biz gitdik diýä. Fe ateyna al bahra fe iza nahnu bi hutin kad qadabahu al bahru. Barsak diýä bir ulukon nähengi Derýa diýä Allanyň emrine sahile oklap goýupdyr. Feakelna minhu semaniyete aşara ýewmen. 300 nefer bolup 18 günläp şondan gaw suratyny iýdik diýýär. Otam soram şoň gapyrga süňkleri barmyş-da şu gapyrga süňkleri, ýagny ulukan balygyň. Şu gapyrga süňküni şeýle goýaňda ikisi, aman iki däne gapyrga süňki şeýle bir-birine dik saklap goýaňda diýýär, Düýeli adam, üstünde-de adam soty, dogry şol diýe süňkden-de geçip giderdi. Şeýle bir ulakan bir balyk Allah tebarek we taala olara ihsan edipdir. Allah tebarek we taalanyň umumy suratynda mededi, nusraty şu bir alkyma-da ýetende gelýär. Şu wagta hesap et Hazreti Ibrahim aleyhisselam wagty ki oglanjygynyň damagyny çalmaly bolýar. Osuglasa şoň elini daňýar. Otam şony ýere oklaýar. Pyçagy süýkeýär. Şeýle bir ýagdaýa şol aňryk, aňryk barandan soňra Allah tebarek we taala goçy beripdir. O şoň yz ýany Hudaý tebarek we taala näme diýýär? We kezalike nezzil muhsinin. Biz şu porum nikukar adamlara jeza berýäs. Bäzan wagt bolýar-da, muşkile giret diýýär musulman. Düýn-de şoň hakynda bir ýerden urupdy. Şu ýerde obamyzdan. Ki riba aljak bolýar. Izdiwaç etjek bolýar, wam aljak bolýar. Onsoň şoňa näme etmeli? Etmeli iş men Hudaý tebarek we taalaň Kuranda beren nusgasy takwa diýdim men. O men ýettakiller kim Allahdan gorksa, haramdan gorksa, dogry zatdan gewren çekse, Yej'al lehu mahraja we yerzukhu min haythu la yahtesib. Hudaý tebarek we taala şol adama ýol açyp, gümän etmeýän ýerinden berjek diýipdir. Nirden gelmeli o? Doganyň kömek etmännu, näneň kömek etmännu, näneň kömek etjek diýse zady ýok, daş-töwerek kömek etmännu. Hemme kişi agram berip dur diýýär, maňa şuny sen almaly, şundan başga ýol ýok. On million gyzyl almaly, palança million mähriýe etmeli, palança wagta harjy boljakmyň? Men şeýtmän toý tutup biljekkä. Men aýtdym, saňa Hudaý Tagala şeý diýipdir, Wa men ýettakille. Her kim Allahdan gorksa, her kim haramdan gewrenjekse, Allah tebarek we taala şoňa ýol açjak. Nirden ýol açylmaly? Sen otur-da müň däne gümän et. Sen tagwa ygtyýardan soň bir zadyň hakynda, sen otur-da müň däne gümän et. Şundan gelse gelamaly, mundan dogrulansa dogrulanamaly. Şu müň däneden gelmeýär, müň birlenjiden ki seň äslen gümäniňe gelmäpdir, şondan gelýär. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Innallaha baligu amrihi kad cealallahu li kulli şeyin kadra. Allah her zat bir endazeyi goýupdyr, bir mukadder eden zady bar. Bir Hudaý tebarek we taalaň öz bir awal bir piçik kesen goýan zady bar. Onam şu Allah Tagalaň mededi geljek bolsa, hemişe ýadyňyzda bolsun, şu bir mudar alkyma gelýändir. Aňryrak-aňryrak baranda, görseň gümän etmeýän ýeriňden Allah tebarek we taala Rabbym gapy açar. Rawy riwaýat etýär, Hazreti Ali radiyallahu anhu eşidipdir. Ol aýtýar ki, Inna lejelusun ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem fil mesjid. Biz diýýär, Pygamber Huda aleýhissalam bilen mesjitde otyrdyk diýýär. Nägadar mübarek adamlar, he? Pygamber bilen bileje ýaşap, bileje oturyp, bile turup ýören adamlar. Öz jaýynda ulakan bir Nemet. Ýöne eger şo kynçylyklarda biz eger bolan bolsak, biziň ony durubilmämiz hewre kyn ýaty. Iz tala aleýna Musab ibn Umeýrin. Şo taýda Hezreti Musab ibn Umeýr razyýallahu anhu aňyrdan geldi diýýär. Biz mesjitde otyrdyk diýýär. Musab ibn Umeýr razyýallahu anhu Mekgäň aňyrbaş baýynyň oglan-uşagy. Emmanda şeýle bir atyr çalanda, şo bir köçeden geçse belli bolardy diýýär. Şo taýda Musab geçipdir. Şeýle bir baý adamyşdy. Indi musulman bolupdyr. Musulman bolandan soňra ony nänesi, zady küllen terdez hanybada etýärler. Jamada äň göçnema bolýar. Häki pygambere iman getiren, nauzbilla, dälä iman getiren bolup, küllen hanybadan terk bolýar. Ýagdaý näme boldy diýýär. Iz tala aleýna Musab ibn Umeýrin ma aleýhi illa burdetun lehu merku'a bi ferwin. Şoň emanda bir çadyr bardy. Çadyr-da nämeden? O-da çerimden. Özi tamam pine urguly. Beýle şeýle tikip goýupdyrlar. Emmanda birden köýnek bar, gaýyşdan, hamdan, o-da näçe ýerde bar hem pine urguly. Felemma raahu Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem beka lillezî kâne fîhî minen ni'me. Pygamber Hudaý sallam wagty şony görende, şoň awwalky şyk-puşlugy, saçyna ýag çalyp, sakgalyna ýag çalyp, O şo suratynda bir owadan-owadan hölleleri, owadan-owadan eginbaşlary, şo owalky gezýän nygmatlary, ýüzüniň terawaty zady ýadyna düşüp, şo owalky geçen günler ýadyna düşüp, bu bolup duran ýagdaýyny gözle, emma ne ýyrtyk eginbaş, eginbaş diýseň o-da bar gaýyşdan, o-da şu porun pine urugly, şuny görüp diýýär, Pygamber Hudaýsam aglady diýip. Sümme kala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem. Indi Pygamber Hudaýsam da ştada pişguýy etdi. Şu wada siz şu kynçylykda gelip ýaňyz diýdi. Keýfe bikum? Iza gada ahadukum fi hullatin we rahin fi hullatin we wudi'at beýne ýedeýhi sahfa we rufi'at ukra we satartum buýutakum kema tustarul ka'be. Siziň ýagdaýyňyz näjire bolar diýdi. Iza ahadukum inälekem siz bir owadan egmaç bilen daşary çykarsyňyz. Bir owadan at ulag bilen Halan ýeriňize gidersiňiz. Öňüňizde, we wudi'at beýne ýedeýhi sahbe, siziň öňüňizde bir däne gap goýuljak. Ony iýdiňmi? We rufi'at uhra, ony äkidip, ony getirjekler, ony äkidip, ony getirjekler. We öýleňizi siz örtersiňiz, eýni Käbäni örtüşiňiz ýalak diýdi. Öýleňizi örtersiňiz, eýni Käbäni örtüşiňiz ýalak. Öýüň içindäki nygmatlara nygmat, şuň daşyna-da şu form köýnek geýdirersiňiz diýipdir. Osam şonda kalu ýa Resulallah, sahabalar diýdi, ýa Resulallah, nahnu ýewme izin haýrun minna al-ýewm. Ýa Resulallah, biz eger şol gün şo nygmata ýetsek, onda bu günki günden beter gawy bolarys diýdi. Näme diýip, sahabalar näme aňa ýetýär? Gawy iýeris, gawy içeris, gaýgysy ýok. Neteferragu lil ibade. Ybadat bilen içimiz faryg bolarys, indi iýip-içmäne hemme zada bar. Namaz bilen bolarys, namaz jogap bilen bolarys, zikir bilen bolarys, hemme tilawat bilen bolarys, diniň hyzmaty bilen bolarys. We nukfi el mauna, kynçylyklarda bar hem kömekleşip bolarys, garyplara, zatlara, şo bir nygmatda. Beter gowy bolar ýa Resulallah şol gün bize diýdiler diýýär sahabalar. Pygamber sallam aýtdy, La antumul ýewm haýrun minkum ýewmeýzin. Şu günüňiz o günden gowy diýdi. Şu kynçylykda, şu narahatyda, şu daryň direňde, şu pine-pesse köýnekler bilen şu bolup duran ýagdaýyňyz ol gün ikisi şorum bir her günde bir köýnek geýip, her günde bir at geýip, sufra reňgin, häkidip durla, getirip durla, şol günüň nygmatyndan şu gün siziň açlygyňyz gowy diýdi. O näme şeýle? Çünki ynsanyýet Wagty ki nygmat bolçulyga barsa, umumy suratynda ynsan togýan etýär. Kellä innel insane leýetga ar ra'ahu istagna innel insane leýetga Bişek şu ynsan gat'an togýan etýär. Haçan? Ar ra'ahu istagna wagty ki özüni binyýaz görse. Maşyn ýanaşanda, motor ýanaşanda, pul-da jübüde, kartda-da bar, dädetde bar ahym saňa diýen halanyny berip dur, öýüne salyp beripdir, aýal-da öýde, halan ýerine gidip, halan ýerine gelse, ynsan umumy suratynda nygmatlar köpelende näme etýär? Günäkärçilige garşy çekilmeklige sebäp bolýar. Emma daraň diýeniňde sen etjek diýseň-de ýok. Daraň diýeniňde sen tefrihe gitjek diýseň-de ýok. Daraň diýeniňde sen mala hem aljak diýseň mala hem alyp-da biljekkä, barjak diýseň baryp biljekkä. Umumy suratynda şi Ni'meti maly dünýe ynsany fesada çekýär umumy suratynda. Meger ol bir adamlar iki imany pugta bolsa, ýagyny pugta bolsa ol adamlara dünýäniň özi näme bolýar? Haýyr bolup düşýär musulman doganlar. Oň Pygamberimiz şo taýda näme diýýär? La antumul ýewm haýrun minkum ýewmidin. Siziň şu günki bolup duran günüňiz şol günden beter gowy diýip aýtdy. Yzyndaky hadys Ebu Hureyre radiyallahu anhu rawi. Bu bir ulakan dastan inşallah men erte agşama goýaýyn. Bi ähli suffäň hakynda. Kâne ähli suffe azýafu ählil islam. Suffe diýýäni Pygamber aleyhisselamyň şol öz öýüniň gapdalragyny Medinäň mesjidiniň gapdalynda bir beýigräk ýer barmyşdyk. Onsoň şo tada bir siri garyp musulmanlar ýaşaýarmyşdyk. Olar näporym la ýauna ala ahlin we la malin. Ne hanabada bar olarda, ne mal ýeri-çeri bar. Hiç zat ýok. Fakat awratyny bir zat örtse boldy, musulman bolupdyrlar, gulamdan, berdeden, garypdan garyp adamlar, bular Pygamber Hudaýam mehmany bular. Pygamber öýüne bir zat gelende, Pygamber adaty şi, eger hediýe bolsa, özi iýermiş şondan. Ýok, eger aňyrdan gelen sadaka bolsa, şon pygamberimiz sadaka haram bolar derekli, hemme şu ähli sofra berermiş. Olam ştad Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu öz ýagdaýyny aýtýar, şeýle şeýle men hewre ajygyp diýe daşy çykdym diýýär. Onşan Siddiga ýalana bir aýa Kurandan soradym diýýär. Şoňa hakynda näme diýýäň-aý? O-da jogap berip geçip gitdi diýýär. Men göwnüm diýýär, hoş, şimenna ýör gideli öýe diýdirjek-dä açlygyndan. O Hazreti Omar geldi diýýär, ondan-da diýýär, bir aýat Kuran soradym diýýär. Şuň hakyna näme diýýäň diýip diýýär. Maksadym garnym açdy, men garnym doýurjak men diýýär. Garaşyň haýsam bir ýerden biri meni öýe äkider diýip diýýär, men şoňa hoş diýýär. Bu-da gaýtam bir zat diýýär, bu-da geçip gitdi diýýär. Onsoň pygamberimiz gelýär. O şu waka bolýar, inşallah ony erte agşam aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.